Salam, hormatly vatandaşlar. Men Murat Kurban devlet lideri. Men şu çıkışımda sizi hemmäňizi 2020-nji ýylyň 20 sentýabryndan başlap 20 sentýabra çelli New York'ta UO'nun ýanky Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde bolup geçjek protesta çagyrýar. Şu protesti esasy inisiatorlary olan devlet topary we Koordinasyon Centri, yani Muhammed Dönjin topary gurulýar. Ýöne biz sizin hemmäňizi çagyrýarys. Biz ýörükde organizasyonly komitet kurýar. Şu ýanky çären geçirmek üçin protesti. Şu organizasyonly komitete sizin goşulyp bilersiňiz, sizin inisiator bolup bilersiňiz. Tapawy ýok, siz aktivist, tapawy ýok, siz bir toparyň lideri, tapawy ýok, hereketler, partiýanyň, gurumlaryň lideri, tapawy ýok goşulyp bilersiňiz. Şonuň üçin biz sizin hemmäňizi çagyrýarys. Organizasyonly komitete girmek üçin siz ya Muhammed Dönje ya maňa ýüzüňiz bilersiňiz. Ya da aktivist çagyna administrativ ýanky devletin adminlerine ýüzüňiz bilersiňiz. O bolmasa ýanky ştab devlete ýüzüňiz bilersiňiz. Biz hökümet suratda şu märäke şu çäre ýanky goşarys. Indi şu çäreler, şu protestler näme edilýäni siz düşündirin. Sebebi 13 sentýabrdan 1 oktyabra çelli adam hukugyny gorumak üçin 48-nji ýürütülüşdiren adam hukugyny gorayan deňeş geçiriljek OON-a, ýanky Birleşen Milletler Guramasynda. Ine şu gurama bilen, şu komitet bilen, adam hukugyny gorayan komitet bilen biz işläp başlap, şunu ýanky 20 sentýabrda şolar bilen duşup geçirip, şolaryň öňüne bir topar soralar goýjak bolýar. Ine şonuň üçin biz ine şu günden başlap şu hareketleri girýär ve Türkmenistanyň problemalaryny, ýagny Türkmenistanyň bir kanun prezidenti konstitusiýasyny bozýanyny we kanunlaryny bozýanyny biz şolary habardar edip şolaryň üzüni çekmek üçin ýanky şu protestler geçirir. Indi geçiriljek protestin öňüne goýuljak islegler we meseleler nämeden ibarat? Men şolary size düşündireyim. Birinji, bütün dünyadaki ağır pandemiya döwrüne daşar ýurtda mecbur galan Türkmen graždanlary Türkmenistana evakuasiýa etmek, Birleşen Milletler bilen Türkmenistanyň hökümetinden Türkmenleri öz ýurduna evakuasiýa etmegini talap etmek. Ya da gysgaça aýtsak, Türkmen graždanlaryny üçin ýollar açmak, şerketleri we avia ýollary açmak. Ine şu birinji meseleni biz şonuň öňüne goýýar. Biz şu ýerde düşündürürüz, Türkmenistanyň 60% halky daşynda zähmet migrantlar bolup işleýär. Şular ne öýleni bak bilýär, ne de doganlaryny görüp bilýär. Ýanky Türkmenistanyň prezidenti şulary öz maşgalalaryndan aýyrdy we şulary gul hatawyna zähmet migrantlary ettirip, daşyrykda işledip Türkmenistanyň ykdysadyny sakladyp gelýär diýip şonu düşündürüz. Onuň subutnamalary bizde bar. İkinci sorumuz biz Türkmenistan'a ýanky zähmet migrantlaryň Türkmenistan'daki ve Türkiye'deki yerleşen zähmet migrantlaryň ya da Urfiyetdeki ya da başka döwletdeki yerleşen zähmet migrantlaryň iş şertlerini, ýagny olary kanunlaşdyrmak diýmek, ýanky olar egerde Türkiye'de işlese, olaryň iş şertleri Türk adamyň iş şertleri ýaly bolmaly. O yerde diýmek, ýanky strahowka medisinska, vaksinasiýa, o yerde şolaryň iş şertleriniň tölegleri, ýanky nyrhy beýleki Türk adamlaryň ya Russiýadaky adamyň nyrhy ýaly bolmaly. Sebebi o yerde Türkiýede ya Russiýada ya başga döwletde kanun bir kanun. Ýürüýte daşaryklar üçin bir kanun içerikleri üçin ikinji zähmet kodeksi ýok. Bir zähmet kodeksi bar. Şonu Türkmen halkyna ulanar ýaly ýanky biz talap ederiz. Bundan başka, egerde Türkmenistan hökümeti Türkiye ya Orset ya beýleki döwletler bilen arasynda şertnamalar baglaşmaly bolsa, onu Birleşen Milletler Guramasy bilen Türkmenistan hökümetinden talap etmäli. Biz ine ortaga goýýarys. Üçüncü soru. Daşar ýurtda ýaşaýan, işleýän ya wagtlança okayan adamlaryň pasportlaryny uzatmak barada. Bu meselesi Türkmenistan'ın hükümetini
yani pasportları çalışmağını mecbur etmek boyunca biz Birleşen Milletler Kurulması bilen işler. Yine şu meseleni biz öňe goýarsa Türkmenistan hökümetinden konstitusiýany we kanunlaryny berja etmek we şolara hormat goýmagyny talap etdiler. Döwürüş sorak biz goýanymyzda ol Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedowyň 14 ýyldan bäri Türkmenistanyň konstitusiýasyny we Türkmenistanyň kanunlaryny bozýan sebäpli Türkmenistan hökümetine çäklendiriş sanksiýany ulanmak ýa-da Türkmenistan döwletine söwda embargosyny berilmegini Birleşen Milletler Gurulmasy bilen orta alyp maslahatlaşmak. Eger mümkinçilik bolsa ona sanksiýa goýmak Türkmenistan döwletine. Sebäbi Türkmenistan döwleti adam hukuklaryny Türkmenistanyň içinde daşynyna hemme adam hukuklaryny bozdy. Ulaytada Berdimuhammedow öz dogan garnaşlary bilen günle onu bozup gelýär. Dogan garnaşlar diýende diňe ýegenleri doganlar däl. Annayev, Çakyýew, Attayew, Türkmenistan Halk Geneşiniň howpsuzlygynyň sekretary, öz garnaşy, meclisdäki işleýän öz garnaşlar şolaryň barsyna sanksiýalar we Berdimuhammedowa we onuň ýegenlerine, doganlaryna, çağlaryna sanksiýany goýmak meselesi boýunça. Ine şol döwür soramak bolar. Sebäbi şol diýişimiz ýaly 14 sentýabrdan 1 oktýabra çelli bütün dünýä milletler gurulmasynyň 3-nji ýagny 48-nji adam hukuklary bardak sessiýasy bolar. Ine şu sessiýa biz hemme tutnamalar jemde şu ýerde ýa-ni orta goýup maslahatlaşat olar bilen ondan daşary beýleki döwletleriň ýolbaşçylary bilen Ýewrokomissiýa bilen Ýewroparlament bilen işler şu mesele boýunça. Indi biz sizin hemmeňizi şu protestde goşulmagyňyzy çağırýar. Siz ilerde inisiator bolup bilersiňiz, siz ýa-ni organizator bolup bilersiňiz, siz orgkomissiyada girip goşulyp ýa-ni bizim bilen şu meýärken çäreni geçirip bilersiňiz. Ondan başga siz gatnaşyp şu çärede aktivist hökmünde şu çärede gatnaşyp öz ýa-ni protestiň nälerinizi aýdyp bilersiňiz. Ine şunun üçin hökman New York'a barıp onun önüne biz ýaly durmak diýen zat ýok. Siz öz döwletiňizde ýa-ni 20 sentýabrdan 24 sentýabra 1-nji, 2-nji, 3-nji, 4-nji, 5-nji gün ýa-ni 5 gün protest geçirmegine ruhsat alın. Eger ruhsat alınmadyňyz, onu одиночный piket geçirmegine ýa-ni ýekelik piket geçirmegine bizim bilen habalaşyp bizden instruksiýalar alyp şonu geçirin. Öýüňizde, howluňyzda, iş ýerinizde, sentrda, köçen garasyna, şäheriň daşyna tapagy ýok. Ýöne şonu geçirip aktivist hökmünden biz bütün dünýä ýa-ni protestini geçirmeli. Ine şoňa biz sizi çağırýar. Şonuň üçin biz inni sentýabrdan başlap aktiv stadiýaga geçýär. Informasiýonly görüşler bir noktada gelen soň sentýabrdan başlap biz aktiv stadiýa diýmek protestler, mitingler, hereketlere geçip başlaýar. Şonuň üçin sizden çağırýar hemmeňizi. Şol bizim inisiativamyzy, gollamagyzy sizden haýyş edýär. Hormatly vatandaşlar, benim şu protestde azyr bolup dünýäniň hem ýerine geçireli. Türkmenistanyň konstitusiýa we kanunlary bozulýanlygyny bütün dünýä guramarynyň üntüni çekelim. Türkmenistanyň prezidenti öýüli birinji bolup şu Türkmenistanyň konstitusiýasyny we kanunlaryny bozýanlygyny bütün dünýä suwd edeli. Onun üçin Bek Türkmen halkyny diňe sag bolun.